29-njy bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Allama Alusi telpiqi bir adamdyr. Alimi mutabahhir bolmasa ondan petwa bermek dogry bolmaýar diýen sowtisynyň jogabyasy. Alusi telfiği bir adamdır. Hükmü telfiğinin Fıkh-ı Hanefi'de hükmünü bilmeýärsiňmi? Telfiğinin yazan kitabını alim-i mutabahhir bolmasa okuymaly däldir çün iştibaha goýar. Hamidan we musalliyan hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir. Sen dawa etdiyorsun ki Allama Alusi rahimahullah sahibi tefsir Ruhul Mani telpiqi bir adamdır diýip sahibi Fetavai Bezzadiye İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet edip bir hadis nakl edipdir ki ol hadisni İmam Nevevi rahimahullah hem hasan karar veripdir. Law yu'tan nasu bid'awahum lad'a rijalun amwalan nasi ve dima'ahum lakin el-beyyinatu ala'l mudda'i vel yeminu ala men ankara. وهذا الحديث وإن كان من الآحاد لكنه في حيز التواتر وذكر في بعض المواضع أنه استخرج من هذا الحديث 100,000 مسألة Bezzadiye Pihamiş Hindiye 5-nji jildi 305-nji sapha. Eger berilse merdimlere dawalar sebepli her ayna dawa eder merdim başga merdimiň mallaryny we kanlaryny lakin beyyine we şahit muddaiga we qasam inkar edenge. Oşul hadis egerçe ahatdan bolsa da lakin ol tawaturun ornundadır. We zikredildi bazı jaýlarda tahric edildi şul hadisden ikilek mesele. Binaen ahundada sen Allama Alusi rahimahullah talpiqi bir adamdır diýip dawa etdiyorsun. Şul gepine beýine we şahidin barmy? Allama Alusi rahimahullah nirde telpiq eden we qaýsy meselede telpiq eden görkez. Eger sen sadyk we rastgoý bolsaň asıl mesele mana şekil bolmaly teşil meselede Allama Alusi telpiq eden diýip görkez. Yalan sözlemeýän bolsaň, bolmasa Hudaý Taala'dan gork. Allama Alusi ýanak Hanefi ulamalarından sokka we mehkem we badiyanat şahsiýetge telpiqi bir adam diýmekden. İkilenciden alimi mutabahhir bolmasa tefsir Ruhul Mani'den petwa bermek dogry bolmaýar diýip aýtýarsyň. Men elhamdülillah vel minna mutabahhir alimlaryň we ulama-y diýubendin Allama Alusi rahimahullah'nyň nakleden ibaratyny petwada nakletdim. Ýöne sen ulama-y diýubendin aqaid we efkarlaryndan habaryň ýok. Şol jätliki ulama-y diýubendin kitaplarynyň köpregi zibany urdudadyr. Senin zibany urdudan habaryň ýok. Allama Alusi rahimahullah'nyň tefsirinden öz petwa we kitaplarynda ibarat nakleden ilmi şahsiýetler ulama-y diýubendden mana şol hazretlerdir. Birinji mufti Muhammed Şefi Osmani rahimahullah Ahkamul Kur'an'da. İkinci mufti adam Hind mufti Kifayetullah rahimahullah Kifayetul Mufti'da. Üçlenji mufti adam Hind ve Darulum Diýubend Mevlana mufti Mahmud Hasan Gengohi rahimahullah Fetavai Mahmudiye'da. Törtlenji mufti Abdurrahim Laçpuri rahimahullah Fetavai Rahimiye'da. Başlanji Hazret Mevlana İmam Rabbani Mevlana Reşid Ahmed Sahib Gengohi rahimahullah Fetavai Reşidiye'de. Altıncı Hazret Mevlana Muhammed Yusuf Luduhyanovi Şehit rahimahullah Abki Mesail or Unka Hal diýen fetwasynda. Yeddilenji Hazret Mevlana Semil Haq rahimahullah Fetavai Haqqaniye'de. Sekkizinci Hazret Mevlana İmam Ahl-i Sünnet Serparaz Khan Saptar rahimahullah Rahi Sünnet diýen kitabynda we beýleki kitaplarynda. 9-njy İmdadul Fetawada Hazret Hekimul Ummat Mevlana Muhammed Eşref Ali Tahanawi rahimahullah. Şol büzrükwarlar Allama Alusi rahimahullah'nyň tefsirinden ibarat nakledip durlar. Men hem şol büzrükwarlaryň nakleden jaýyndan petwa berdim elhamdülillah. Ýöne senin janyňa okyaýyň tiri ýanak bolup ýapyşdy soňra bolmaz ýanak puç we bi esas we bi bunyat gepleri aýtdyň. Qaýsy bir alimi mutabahhir bolsa şol mezkura büzrükwarlardan süýşik bolup bilmez 14-nji qarynda. Sen kabul etmesen kabul ettirmek bizim ihtiýarymyzda däl. Ol Allah subhanahu we taalaga süpürtdir. Sana tawfik inayet etse haqqy kabul edersin. Bolmasa öňki pasit aqidaň bilen gezip ýörersin.